Bir yarım ýyllyk tejribemden esaslanyp önümler barada, emem önümler bize näme üçin gerekli barada, onu dogry ulanmak we dogry maslahat bermek barada şunun esasy fundament sapagyny vermekçi, ondan hepden dowamında galan günlerde her önümler boýunça aýratyn sapaklamaz bolar. Bugünkü ilkinji bilen başlajakladym. Näme üçin deňiz suw otuzy, näme üçin wodorosly? Ilki bilen şondan başlasym ele. Sebäbi bizim önümlerimiz deňiz suw otlaryndan ýasalýar, onu hemmemiz bilýäs. Bu düzümi organik ýod bilen baýlaşdyrylan. Ilki bilen näme üçin deňiz suw otuzy? Sebäbi şu wagt häzirki wagtda dünýäniň klimatynyň üýtgemegi, ekosistemaň düýp göter bozulmagy esasynda ýeriň ýüzüne düşýän gün ýagtylygynyň muktary bundan 10 ýyl öňki maglumatlara, statistikaga görä 2 esse diýip berilýär. Şol sebäpden hem Antarktida taraplar Moskwada şu bilýänsiň soňky 3 gün bäri klimatyň üýtgemegi, buz tutma, Amerika taraplarda günüň gyzmagy. Opşum şularyň täsiri bir ýer şarynda ýaşaýan üçin bize de ýetýär. We şu proses eýem özüni 40 ýyl bäri durnuksuzlyk bilen görkezip gelýär. Şol sebäpden adam Çuat ekin meydanlarından alınyan, bizim günlük yiyen produksiyalarımız, bütaniyalarımız, ağaçta ösürülüp yetiştirilýän garmonlu ösümlükler, garmonsuz aýat ýok diýsegem bolýar. Dermanlanan ösümlükler sebäpli biz indi wodoroslylara geçiş etdik. Şol sebäpden ýeriň ýüzüniň tutuşlaryň garmonlara himia ýatmak esasynda aslında adamlar deňiz suw otlaryna öwrenip başlady. Indi deňiz suw otlary öwrenileninde onda ýeriň ýüzünde tapylyp bolmaz gaty gymmatly bolan antioksidantlar, minerallar, duzlar, vitaminler üst saçyly. Sebäbi bu gaty uly proses, gaty kän ýyllar sarp edýän proses, onşunam 30 000dan gowrak deňiz suw otuzy bilinýär. Ýöne olam 3 topora bölünýär öz arasynda. 12 topory, 2 san uly topory uly akýanlarda gabat gelýär. Atlantik, Ýuwaş, Hindi akýanlaryna gabat gelýär. Bu esas bir topory bar. Olam biziň şu laminariýamyzyň alınýan suw otuzynyň topory. Olam ýa-ni şu glavny üçlüň ilkinjisinde durýar. Sebäbi ýa-ni 30 000 sanaky suw otuzynyň içinde näme üçin imенно laminariýa diýilende deňiz suw otlaryna şeýle bir häsiýet bar. Bularyň ählisi sarbent görnüşli bolýar. Sarbent bu näme diýmek? Sorjy. Ýagny pilsos we sorjy häsiýetde bolan üçin bular deňize düşýän radiasiýany, hapa howany, balyklaryň atgatlaryny, zabotlaryň atgadyny ýa-da bolmasa gün şoklasynyň deňize düşenläki ýagtylyň esasynda döredýän nemes bar, himik proses bar, zäherlendirji himik proses. Ana şonuň şo zatlaryň hem ählisini deňiz suw otlary özüne sorup alýar. Ýöne imенно ýanky bölen toporlanma görälikde deňiz suw otlary hemmesini sorup alýanlar we imенно özüne gerek bolan demiri, vitamini, minerallar sorup alýanlar bar. Ana şoňa da laminariýa diýişli bolup durýar. Indi adamlar deňiziň düýbüne öwrenip başlanýar. Ýanky 40 ýyllyk proses diýenim üçin medisinada, bundan başga da derman senagatynda deňiz önümleri, deňiz suw otlary, deňiz balyklarynyň daşy alınýan elementler giňişlenip ulandyryp başlady. Şol sebäpden biz deňiziň aşağı bilen işläp başladyk. Indi laminariýa bul biomedisinada bilýänsiň medisina hayvanlardan alınıp ýasalýan medisina bar, ösümliklerden alınýan medisina bar we himiçiski sintetik ýasalýan medisina bar. Ana şoň biomedisinasynda laminariýa koralýa ösümlikleriň içinde gelýär. Indi munyň sebäbi nämedir? Biz diýäs, laminariýa fokus 140 sany makro mikro element, полезный вещество we organik ýody özünde saklaýar diýäs, dogrymy? Ana şol sebäpden ýanky laminariýa öwrenilende biziň produksiýalarymyzyň düzümi tutuşlayan laminariýa muny bilýär. Laminariýa bilen fokus on gerekliginiň başgaça bir sebäbi bar. Açyk aljyraby guradym. Durun häzir. Biz adamlara teklip berýärse, biz adamlara teklip beremizde ilki bilen ýotdan başlaýas. Näme üçin deňiz suw otuzyny düşündirdim. Indi hemmemizin bir goý berýän ýalňyşlygymyz bar. Ýot diýäs. Biz ýody
Partnyorlar özümüz vertera gelip öwrendik. Dogry dälmi? Organik ýod diýilýänlerden gymmatdylygyny medisina işgärleri bilip biler ýa-da bolmasa ýaşy has ulrak aýal maşgalalar bilip biler. Sebäbi ol garmon ýetgemleriniň esasynda polibon şoň bilen %100 bolýarlar. Ýöne kampaniýa başga professiýalardan gelen ýa-da ýaşlar ana şolar ýod diýilýärde özümüz kampaniýa gelip öwrendik. Inni bütün dünýäde miraboy urwinna yodofobiya diýip bir zat bar. Bu näme diýmek? Ýoda bolan gorky. Fobia sözi gorky diýmek aňladýar. Ýoda bolan gorky bar. Näme üçin? Biz kiçilikden bäri bir ýerimiz ýara bolsa, bir ýerimiz ganasak, ýaryplasak, yaramasak, gönlü näme diýdik? Ýodny setkä, ýod basmak, ýod bilen bejermek. Dogry dälmi? Ana şonna adamlarda ýod diňe bir organizma çaljy ýa-da bejerji häsiýetlemem ýakyjy häsiýetli diýen düşünje adamlaryň podsoznaniýasynda gally. Inni bizem adamlara ilki bilen önümiz ýoklaşdyrylan diýäs bolan adamda podsoznательный gorku dörýär. Näme üçin? Ol ýakyjy organizm bejerji zady men organizma kabul etsem, iýmek bilen kabul etsem, onda mende näme dörer diýen gorku dörýär. Ana muňa da ýodofobiýa diýilýär. Şu sebäpden biz adamlara ilki bilen ýod diýip çykyş etmän, ondan öňürti detoks diýip, ondan sonra makro mikro elementleri полезный вещество diýip, ondan sonra düşündürüş berip, üçünji ýody ýerine goýsak, has dogry bolar. Sebäbi dünýäde iki sany ýodyň görnüşi bar. Конечно же, ikiden kän ýöne главный birleýän iki. Ol birinji medisinski ýod, sintetik goşunlar bilen ýasalan, ikincisi organik ýod. Ana şu organik ýody biz häzirki wagtda diňe suwatlaryndan alyp bilýäs. Ana şu ýodofobiýa diýilýänlerden düşünen bolsaňyz detoksdan başlasyn beli. Detoks adama biz ilki bilen 3 tane zady detoks etmekle maslahat bermeli. Bularyň birincisi aşgadan iýmit siňdiriş ulgamy. İkincisi bagyr, üçüncüsi bolsa böwrek ulgamy. Açan adam şu üçüsinde gerekli bolan detoksy bilse, dol derejede bilse, bizim produksiýonumyzyň gymmatyny biler we ony hiç açan satjak bolman özü iýip işler. Ana şonda biznesimiz saglykly ýagdaýda gurulyp gider. Inni birinji detoks. Biz aşgadanymyza 24 sagatyň dowamyna bir näçe sany ýaglary, himiki elementleri, dastavkadan alýan köpülenlen ýaglamyzy, ýa-da bolmasa dermanat temasyk derman serişdelerini, gazy, içkileri, hapa howany, hapa tozonly howany öz organizmden kabul edýär. Inni hemmemiz bir gazanjyk gözüne getirelim, bir gutuy gazan gözüne getirelim. O gazana danym 36 gradus Celsius verelim, 36 gradus Celsius verelim. Inni yanka ýer bilen iýip başlayan ähli önümlenme salwalyň. Birinciden abeşna adamyň ýa-da meske, kalbasa, çörek, yumurtka, kofya, süt, çilim çekkenler üçin çilim tüssesi ýa-da bolmasa guruluş işleýänlerini perestroykadan gidýän tozan bölejikler adam öýkünde ýaman ziýan ýetirýär. Ondan sonra abed, köçede bolsak, ofisde bolsak, dastavka neme fast foodlar, ondan soň öýümüze baramyzda öz öýümüziň naharlary bişirilen taýinlenen, ondan sonra akşam kino filmler görmek üçin iýleýän çipis, çigittir, eýle beýle goşunly zatlar we iň soňunda jemleýiji agyr zatlar iýip ýatýan adamlar. Ine şolaryň ählisini ýanky gazanyň içinde sallalyň. Bu ony blenderdan geçirip, aşağına da 36 gradus Celsius temperatura verelim, üstüne de 2 litr suw goýalyň. Indi şonu 24 sagatlap biz saklasak, şo taýda näme proses başlanýar? Elbetde düşünýänsiňiz başyndan bul adam aşgadan bagda aýdyp berip otyryn. Şo taýda himiki zäherlenme, himiki näme dörýär? Turşama, okslanma prosesi dörýär. We egerde şo okslanma prosesi adam aşgazanyna 3 gün, 2 gün galsa, ýani 24, 48, 72 sagat galsa, tebir detoks bulman, şo taýda başlayan himiki reaksiýa esasynda parazitlama dörýär ilki bilen. Parazitlama içegelerde oňup gurçuklaryň döremegi we mikrofloranyň düýüp götür bozulmagy. Häzir mikroflora barada da aýratyn durup gelşek. Ana şol tebir detoksumyz bize şo derejede wajyp.
Şol bolmadyk ýagdaýynda indi biz diýäs adam organizminiň 70-80% suw diýäs, ýöne gynansak şol informasiýa azyjyk ýalňyş. Adam organizmindaky öýjükleriň, her bir öýjügiň 70-80% suw. Egerde adamyň 70-80% suw boljak bolsa, şu ruçkan adam diýip alsak, şu adamyň ýarsa suw bolmaly, ýarsam et bilen gan bolmaly. Ol ýalňyş. Adamyň öýjükleriniň 70-80% suw. Inni ýanky zäherli himik 24 sagat duran aşgadanmyzda proses näme? Bul organizmdaky öýjükleriň 70-80% suwuny turşadýar. Ýagny okslendirýär. Şol sebäpdenem okslanan suwda gözeňize getirin bir zadyň 70-80% zäherlense, o zatdan saglykly bir zat dogup bilermi? Ýok. Dogry dälmi? Ana şonu biziň öýjüklerimiziň 70-80% düzümindäki suw turşaýardanym biz garrama prosesi bir başlaýar. Ertesi günde ýerden turamyzda eýem dün öňünki öýjüklerimiz ölýän üçin täze bir öýjük döredip bilenok organizm. Ana şol sebäpdenem toksinler emele gelýär. Bize 24 sagatyň dowamyndaky detoks iýmit bilen suw ýalak derejede düşünseňiz wajyp. Inni detoks bolmadyk organizmde 24 sagatyň dowamynda mikroflora adam organizminde 100 trilyondan gowrak bakteriýalar bar. Bu şol bakteriýalaryň 70% peýdaly bakteriýalar. Çalt keselleme, durtuk, ýadawlyk we immunitetiň peselmegi. Ine mikrofloranyň bozulanyna bize berip bilýän ziýanly täsir şol. Indi ýanky 24 sagatlyk detoks programmasy ýagdaýynda 100 000 san diýen bakteriýamyzyň paşdy 30% ziýanly we zäherli bakteriýa bolýar. Sebäbi bakteriýa her sekundda, minutda özüni täzeden köpeltip duran zat adam organizmindaky we ol siziň dol derejede garrama prosesini çatlaşdyrýar. Esasen immunitetiňiň peselmegine getirýär. Indi biz näme diýäs? Biziň produksiýalarymyzy plança wagt iýmeli, plança taşlamaly diýilen zat ýok. Biz produksiýalarymyzy ömürlük iýmeli. Näme üçin? Siz haçan produksiýamyzy diňeje bir 21 güniň dowamlylygynda iýeňizde ýanky bozulan mikroflora we siz pikirediň şu wagt näçe ýaşyňyzda bolsaňyz, o mikroflora da şo derejede, şo göterimde bozuk eýýär. 21 gün iýeňizde önümlemizde ýanky mikroflorada detoks diýädänim täze mikrofloralar, täze öýjükler, täze bir bakteriýalar başlaýar. Şol sebäpden biziň produksiýalarymyz hemişelik iýmek maslahat berilýär. Siziň iýen 2 jalojka ýerdenki forte originalyňyz bitin 24 sagatdaky ýanky gazanyň içindäki hapawada atkod biziň çykarmaly atkodymyzy detoks etmene ýeterlik bolup durýar. Inni ikinci detoks, birinci detoksa düşünen bolsaňyz, ikinjiä geçsek, reaksiýalarda şonu belläň. Ikinci detoks bagyr detoksy. Adama bagyr detoksy näme üçin gerek? Bagrymyz biziň bilýän dursyňyz ganymyzy filtre edýän iň glawny organlarymyzyň biri bolup durýar we bul adam organizminde bir güniň dowamynda bagrymyz gany 300 gezek filtre edýär. Ýani adam organizminde aýlanyp duran şol bir gany 300 gezek geçirýär. Indi biz adamlar 24 sagat organizminde bir zatlar kabul edip durýar. Dogrydan iýmit görnüşinde. Ana şoň her gezeginde biziň ganymyza ýaglar, zäherli elementler, himik birleşmeler we ýanky ganymyzyň düzümindäki trombosit, tromblar emele getiriji elementler organizme kabul edip durýar. Ana 300 sapar aýlanjykdaky bagyr näme diýär? Şol gannaky zäherli elementleriň ählisini özünde saklaýar. Özünde saklandan soň ganyň düzümine giren ýagy öz daşyna çykarýandan bagyr ýaglanma başlaýar. Bagyr ýaglanmady da, ýanky bagyr detoks gitmese bagyr gatama başlaýar. Bagyr gatamaň başlan ýerine bu proses günnelik duran üçin bagyrda sar getirme bilen ýuwaşlyk bilen ýanky
parazitlama var ha, bagır parazitlama. Sebäbi bagyrda alnyp galýan atkot hiç il detoks bolman üçin bagır parazitlama başlaýar. Bagyrda gurçuklar döreýändir ýa-da bagır çüýrägi ugraýandyr. Belli bir ýaşdan soň başlaýar bu proses. Ine şol sebäpden ikinji etmeli detoksumuz biziň bagyrymyzyň detoksy. Inni üçüncü detoks var. Üçüncü detoks böwrek detoksu. Onu nähilýärine ýetirmeli biz. Seredin men özüm öz professiýam boýunça Wertereden daşary suwçy, öz selhozda okuyan, özüm student, okuyan urmança suwçy. We biz ähli Türkmenistanyň suw gorlarynyň düýüp düzümleri bilen doly öwredilenmesi üçin şo boýunça informasiýa beresim gelýär. Türkmenistanyň suw çeşmesi amy derýa bolup gidýär. Muny ähliňiz bilýänsiňiz. We beýleki welayatlar hem de öz şäherimiz Aşgabat şäher hem Garagum derýasyndan beýlekler Murgap, Tejen, Etrek derýalaryndan suw çeşmesini alýar. We şol Garagum derýasyndaky suwda 1 litr suwunda 0,7 mikrogram duz bar. Her 1 litr suwda. We şol filtrdan geçennäki berilýän maglumat. Aslında onun duzul. Yani diyecek olalım deryası bu o derecede arası su değil. 0,7 mikrogram duzu öldük görün. Eğer de siz neçe yaşınızda bolsanız şol yaşınızı günlere bölün. Yani yaşınızı 365 günü köpöldük görün. Siz şonça gün yaşadınız ve her yaşan gününüzde ağzından 2 litr su içtiniz. O 2 litr suwam yankı güne köpöldüp içen suwuňyzyň litrini hasaplap bilýäňiz. Litrinizi 0,7 mikrogramy bölüp häzirki ýaş içen organizmiňizden geçen duz mukdaryny hasaplap bilýäňiz. We biz şonu hasapladyk. Biz 22 ýaşymyzda bolamyzda organizmimizden 22 kilogram duz biziň böwregimizden geçip gitdi. Häzirki günde. Ana biziň içki organizmimiz o derecede güýçli mehanizm bilen işleýän üçin biz ýanky detokslaryň bizre berýän ziýanly täsirini 30-35 ýaşymyzda çenli duýup bilemdik. Ýöne biziň içki organizmimiz şoňa çenli özüni garradýar, hiperlendirýär, zäherlenýär we iş prosesi haýallanýar. Ine bu ýerde de metabolizmanyň bozulmagy emele gelýär. Metabolizm aslında adamın iýmitden alyp bilýän vitaminini içinden abrabot edip onu energiýa öwürjülüğüne aýdylýar. Ünsür görseňiz, metabolizma her 10 ýyldan 8% öz işini besedýär, işlemesini. Semreme esasy 25-30 ýaşda başlaýandyr. Ýa-da iýmitsiňdir peselmegim şo ýaşda başlaýandyr. Ondan başga immunitetiň peselmegim esasy şo ýaşlarda başlaýar. Sebäbi hemmeden metabolizmadan, mikrofloradan, detoksdan gelip çykýar. Şular bir-biri bilen aýrylmaz baglanşykly. Inni biziň produksiýalarymyz ýanky 3 organizmymyzdaky 3 detoksam ýerine ýetirýär. Men häzir o barada da giňişlerini aýdyp berjek. Gysgaça ýanky böwrek detoksyna da düşünenlersiňiz diýip umyd edýän we şu proses günlük 2 litr suw içeňizde. Inni dogry suw içiriş meýilnamasy bar. Dogry suw içiriş meýilnamasy adam günlük näçe kilo bolsa öz her bir kilesine 30-35 milli suw içmeli bir günde. Bunu siz meselem 100 kilo bolsaňyz 135'e köpölýäňiz nemede çykýandyr? Litrde çykýandyr. Şoň başdak 2 sifri litr bolýar. Hasaplap görüň, öz günlük içme suw mukdaryňyzy hasaplap görüň. Ana şol suw mukdaryny organizme siz dowamly berip tursaňyz, organizmde tebigy detoks amalaşýar. Inni üçüncü diýen zadym ýod. Yankı inni yoda aýtsak bolýar, inni yoda geçsek bolýar. Şu zatlar düşündürenmizden soň organiçiski ýod. Organiçiski ýody adam zat häzirki wagtda deňiz suwaturlaryndan, deňiz jandarlaryndan alyp bilýär. Onu emel ýagdaýda ýasap ýa-da emel ýagdaýda alyp bolanok, emel ýagdaýda alynan ýod sintetik ýod, olar medisinada ulanylýan ýod bolup durýar. Medisinada ulanylýan ýod bilen organik ýodyň 2 sany tapawdy bar. Sintetik ýod ýakyjy we uçucu häsiýete eýe. Ýagny onu egerde siziň zoguňyz, stavitkaňyz bar bolsa, organizmde ýod ýetmeçilik barym bolsa, siz onu içip bilmeýäňiz. Diňeje ishap ýa-da stavitkaňyzda ýodny setkedip çalyp ulanyp bilersiňiz.
Eger de şolam artykmaş dozada gitse, bilýänsiňiz sintetik ýod ýakyjy häsiýetde we diňeje ithamak içýän suwuňyza damdyrmaklyk bilen 5 ýylyň içinde şo proses amal aşyrylanda bagyrda çüýreme başlaýar. Şol ýodyň ziýanly täsiri bagry dol derejede çüýredýär. Inni organik ýoddan beýleki ýod ýaly uçuju häsiýetde ýöne oň tapawdy ol ýakyjy häsiýetde däl. Inni biziň önümlerimiziň beýleki önümlerden tapawdy bizim organik ýod bilen baýlaşdyrylan bolan üçin ol organizmde ýakyjy däl. Näde kabul etsek hem şoň üçin peredoz, poboşny effekt diýilýänler biziň önümlerimizde absolutna ýok, uçuju häsiýetde eýe. Siz organizmi günnelik näçe doza kabul etseňiz biziň önümlerimizi ol şo derejede her 8 sagatdan organizm aljany alýadanym uçup gidýär. Indi biz näme diýäs? Biz günüň dowamynda 2 wagtyna iň diýäs. Ýerden agşam. Dogrydymy? Her 8 sagatdan şo ýod bizim organizmden düzüm uçup gidýär. Siz adam 24 sagat 3-dan 8-dige bölünýär. Birinji 8-lik ýatyp geçirýäňiz, ikinji 8-lik ýerden turaňyzda kloşky ýaňyz, ikinji 8-lik hem agşam ujunyňyzy iýmezingizden öňürti, ýene de kloşky ýaňyz bolan aralygy 8 sagatdan bolýar. Şonda siz organizme gerekli bolan normativ ýod mukdaryna bir kabul edýäňiz, ýaňky gerekli bolan 3 san detoksam azudaja ýagdaýda organizmde amal aşyrýaňyz. Oň üçin üýt köşük çykdaýjam gerekkä, üýt köşük rashodam gerekkä. Egerde organizmde şu 3 san detoks gitmese, ol soňlugy bilen özüni gaty ýokanç kesellere öwrüp bilýär. Şol sebäpden biz näme diýäs? Biziň önümlerimiz organizmi immuniteti berkitici profilaktiçiski produksiýa diýäs. Kaka 5-ni iýmit ýaly iýermeli. Indi şu köp adam jana diýäňiz, soraýaňyz, kak plan kesel bar, näme maslahat bermeli? Aslında bizim produksiýalarymyzy belli bir kesele urukdurmak bolanok. Kategoriçiski ol ýalňyş bolup gidýär. Sebäbi produksiýalarymyzyň ählisiniň düzümi detoks bolup gidýär, onu bilýänsiňiz. Hemmesiniň ýüzünde gylboky açyşyny diýip ýazyp, ýani deep detoks. Ikincisi, hemmesi bizim organizmymyzda gerekli bolan organiçiski ýod bilen üçin edýär. Ýod bu bizim galkan şekilli, bokurdamyzda ýerleşen tiroid mäzimizden T3, T4 garmonyny bölüp çykarmak üçin iň wajyp elementlerden biri. We medisinada da iň giň işlenilýän ýanky elementlerden biri organik ýod. Ol deňiz haýwanlarynyň, deňiz suwatlaryndan alınýar. Ýöne işlenilip, düzümü üýtgedilinip, ýani gyda diýilýär, genetik taýdan özgördilen görnüşde organizma berilýär. Biz o derejede peýdaly önümler organizmda kabul edýär, sebäp biziň önümlerimiz sıra gysga 4 bilen 6 ay aralykda gelýär, sebäbi düzümleri üýtgedilmedik. Indi ýanky 3 tane detoks diýdim. 3 tane detoksy biziň organizmimizde amal aşyrýan produksiýalarymyz. Birinjisi aşgadan detoksundan başlaýan, ýagny iç gatama, içimiziň ýöremezlik prosesinden gelip çykýar. Hemme zat garramada, ýanky mikrofloran bozulmagan şo taýdan gelip çykýar. Ony düzümünde forte originalyň 2 loşkasyny iýseňiz, ýerden 24 sagatda iýjek produksiýalaryňyzyň zähirli elementini siziň öýjükleňizde geçirmän, öýjükleňizi bloklap saklaýar. Ikincisi bolsa agşamky iýjek ikloşkaňyz günnüzki kabul eden zähirli maddalaryňyzy, elementleriňizi, iýmitlerinizi organizmden detoks etmene ýardym edýär. Indi onur belläň forte originalyň düzümi esasan 3 zatdan ibaret. Birinjisi laminaria, fokus, üçüncüsi bolsa dihidrakversity. Forte original gelimiz, gel görnüşünde bolup, ol siňijiligi organizmde 94% deňdir. Ýagny on galan 6% biziň organizmden atkot bolup çykýar, 94% öz işini ýerine ýetirenden soňra bolsa, organizmden uçuju häsiýet bilen çykýar. Ünsörseňiz, biziň produksiýalarymyz ilk görseňiz, öňküňizden has köp derleýänsiňiz, agşam ýataňyzda gowy we rahat ýatýansyňyz, ýerden hem ýeňil turýansyňyz. Ana şolaryň ählisi 94% siňijiliginiň berýän täsirleridir.
İkincisi, genetik taýdan üýtgedilmedik. Şol sebäpden laminariýanyň we fokusyň gaplanan, içinden vakuum bilen howasy sorulyp alynan görnüşi näçe wagt sürokda ýaşaýan bolsa, şo sürogam biziň produksiýalarymyzyň ýüzüne peçatlanyp gelýär. Ana şol sebäpden hem surog uzalmaýar. Gönümel organiçeski pitany bolup gidýär biziňki. Inni üçüncü, digidrak versitin näme bolýar? Bul Sibiriýa şynarynyň gabygyndan alynýan we biziň ýer ýüzünden tapyp bilmejek derejemizde güýçli antioksidant bolup gidýär. Onu biz daşy iýan apelsinlamyzdan, sary vitaminlamyzdan, ak ak produksiýalarymyzdan alýan vitaminlamyzdan hem alyp bilemiz o. Ol antioksidandy. Antioksidant näme üçin gerek? Biz ýa-ni diýdik aşgazanda şol gidýän prosesiň esasynda oksitlenme başlaýar. Oksitlenme bilýäňiz turşama. Anti sözü bolsa garşy, ýagny turşama oksitlenme garşy. Onda näme bolýar? Bize antioksidantlar gerek. Ana şu antioksidantlary biz günnelik tworog iýmeýänligimiz üçin, apelsin iýmemiz üçin, käşir ýa-da bolmasa gök otlar köp tüketmeýänimiz üçin biziň produksiýamyz güýçli antioksidant bolup gidýär we biz onu organizme kabul edip duraýmaly günnelik. Ana şol sebäpden hem digidrakversitin ulanylýar. Digidrakversitin özünde C we Y vitaminlary saklayan üçin damarda trombosit, ateroskleroz ýagny atýoklaryň galmagyny saklamaýar, galmazlygyny bize gazandyrýar. Olary organizmden günnelik detoks edip durýar. Mundan başga-da gan basyşyny kadalaşdyrýar. Diabetiklere gowy täsir edýärdiň biziň aşgadan asymazymyzyň içinden güýçlendirýär. Bu zatlaryň ählisini öz düzümündäki makro mikro elementler we vitaminler bilen amal aşyrýar. Hiç dem düzümünde medisinski preparat bilen amal aşyrylýan däldir. Şol sebäpden biziň produksiýalarymyzy belli bir kesel boýunça направление etmek ýalňyşdyr. Inni biz her gutuýymyzda 50-70 mikrogram arqyn bolan YouTube'da zapisi goýular. Men bunu size tiz aýdýanym, berjek maglumatym kan şoňa ýetişen diýip tizrak aýdýan. Esas gerek gerilen belli balaýyn pakalykçy. Her gutuda biziň organizmymyzdaky kabul edilen agyr metallaryň 50-70%-ni çykarmana ýeterlik vitamin saklanýar. Biziň bilýänsiňiz bir gutuýymyzda 25 loşka gel çykýar. Ähli gutularymyz üçin deň. 25 loşka geli günnelik 2 loşka irden, 2 loşka akşam ýeňizde 4 loşka bolýar, dogrymy? Indi siz 25 loşkany 4-e bölýäňiz, 6 çykýandyr. Bu näme diýmek? Ýagny biziň produksiýalarymyzyň dogry gutarylmak wagty aslynda 6 gün. Şol sebäpden hem 20 piwe zakadyryňyzda 4 san öňüm alýaňyz, birine üstüne sowga dalýaňyz. Indi 4 san öňümüňiz 4 öňümüňiz bolup durýar. Indi hemis imelimi näçe wagt imellip sorag berýäňiz-ä? Siz organizma ýanky 3 san detoksy günnelik edýär siziň organizmiňiz. Ana şol sebäpden siz şu produksiýany günnelik iýip duraýmaly. Olaýam şertli. Egerde şol detoks gerek geldiňiz, конечно же, imelim bilýäňiz. Indi biziň organizmda kabul edýän antioksidantlar sebäpli garama prosesimiz dol derejede haýallaýar. Sebäbi ýanky turşama prosesi organizmden ýitip gidýär. Ondan soňra ýanky diýen ştabikamyza gerekli bolan T3, T4 garmonlar dogry ýagdaýda bölünip çykýar. Dogry ýagdaýda bölünip çykýan üçin ştabika kap dirjor häsiýetinde bolup beýleki organlarymyzyň hem işini kadalaşdyrýar. Iň esasem metabolizma bilen mikroflorany kadalaşdyrýar. Mundan başga damar kapillarlardaky gan akymyny biziň kadaly gan akymymyzy emele getirýär, bize gazandyrýar. Sebäbi biziň ganymyzyň düzümünde bir näçe tan elementler we muny gan analizi geçen bolsaňyz bilýänsiňiz, şeýle eliňizde bar giden spisek berýärler. Ana şol spisekdäki elementlerim biziň günnelik ganymyzda akyp dur. İkincisi, biziň damarlarymyz, ýaşymyz geçdigiçe özüni ýuwuldýar. Ýuwuldyjy häsiýete eýe bolýar. Sebäbi ol gerekli damar
gerekli pitanyany özüne kabul edip bilmeýän üçin ýukolyk gidýär. Indi ýukolýan damarda terediň göz getirip görüň, ýukolýan damarda ýan gan akymy günnölik geçip dursa, we ol gan akymyny trombosit, düğünler emele getirse, gelse, we olam biziň alýan produksiýalarymyzdan polibom emele gelýär. Sebäbi biziň günnölik ýanaklarymyz ýamanken, we ýanky damar ýuwaşlyk bilen çiýişip ugrar. Haçan şu damar çiýişip ugranda özüniň iň ejid ýerinden ýarylýar. Damar üzülýär. Ana şo taýda insult, infarkt dörýär. Bilýänsiňiz, düýün göranyň bugun ýok diýilýäni gezip ýörkä birden öläýipdir, pahyr bolayıpdyr diýilýänden ählisiniň düýp sebäbi analizden geçenden soň tromb keseli bolup çykýar. Ýani damar düwünlenme. Bundan başga da Ford originalla omega 3, 6, 9 bar. Indi omega 3, 6, 9 hem edil biziň organisk ýod alşymyz ýaly ol pitanylardan hem alınýar, biziň günnölik kabul edýän imitlerimizden hem alınýar. Edil şolar ýaly deňiz suwatlaryndan hem alınýar omega 3, 6, 9. We adam saglygyny iň peýdaly omega da deňiz suwatlarynaky omega diýilip senlik statistikada şonu görüp bilýäňiz. Özüňiz internetden şu aýdýan maglumatlary öwrenip bilersiňiz. Ondan soňra toksinler. Biz ýa-ni diýdik, ýanky 24 sagatlyk aşgazanyňy turşama prosesine esasında toksinler emele gelýär diýdik, dogrymy? Indi ondan daşary hem organizma toksinler nirden gelýär? Biziň alýan howamyzdan gelýär. Haçan siz dağ eteklerinde ýaşamaýan bolsaňyz, şäherde köp ýaşaýan adamlarda bolýar, asnowy bul benzinlerden çykýan tüsseler, zawod fabriklerden çykýan tüsseler, guruluşykda aýlanýan makro mikro tüsseler we zäherli çäge bölejikleri biziň burun boşlugymyzda girýärden hem öýkenimize çenli barp ýetýär. We detoks organizmde amalaşdyrylmasa, öýkenine ýuwaşlyk bilen dem almak kynçylyk döräp. Ana şol sebäpden 30 ýaşdan ýokary adamlarda da asma keseli görnüp başlaýar. Aslında şu dem ýetmezligiň gaty köp sebäbi killede däl, asnowa öýkenleriň bitmok bilýän eken. Bundan başga Fukoydan näme bolup gidýär? Fukoydan gaty güýçlü derejede alginatlaryň öýjügi, alginatlaryň bazasy bolup gidýär we ol deňiz suwatlaryna giňden gawat gelýän üçin düzümünde de Fukoydan ýanky fokusyň düzümünde Fukoydan bolan üçin ol anka-protektoryny näme bolup gidýär? Element bolup gidýär. Bu näme diýmek? Biziň öýjüklerimiz ýanky detoks işleri amalaşdyrylmadyk ýagdaýynda ýa-da organizme gaty köp sintetik derman, himiýa protektoryny element bolup gidýär. Mundan daşary Fukoydan ses näme üçin gitdik ha? Bizde mesele ýok, Gülýaly. Eşdilýärmi şu wagt ses? Mundan daşary Fukoydan gaty güýçlü viruslara garşy täsir edýän element bolup durýar. Ýani viruslar bilen sevişici bolup gidýär. Ol viruslara we bakteriýalara garşy galkan bolup durýar. Gany suwuk ýagdaýda saklaýar we gastrida has sokup gastrida we ýaz we gatyga ýardam edýändir biziň şu forta originalymyz. Ene de ýan gaýdyşym ýaly, bu diýmek gastrit ýazwalar okman forta original bermellär, o şu biziň produksiýamyzy berip durmaly. Sebäbi ählisiniň düzüminde de laminariýa bilen fokus bar. Ondan daşary algen asitleri. Algen asitleri bilýänsiňiz, hiç wagtam sportsmenler bilen obyçny raýatyň organizmi, kojasy, olaryň kojasynyň ýalpylyklygy, berkligi bir bolýanlar. Obyçny raýatyň kojasy halpyk ýagdaýda we bir hili sallanmaly ýagdaýda bolýandyr. Emma sportsmenlerde algin asitler organizmden has köp bölünip çykkanlygy üçin olaryň kojasy berk we öýjükleri syky hemde ýaş ýagdaýda saklanýandyr. Ana şol algin asitleri siz sportla gatnamasyzdan biziň produksiýalarymyzdan kabul edip bilersiňiz. Indi YKJ loşka forta originalymyzyň düzümünü
600 bilen 800 mikrogram algin asitlerini kabul edip bilersiňiz ýekejil loşkada. Ýöne sportsmenler bolsa şol mikrogramda proteini algin asidini kabul etmek üçin olar belli bir kapsulalary, belli bir proteinleri öz organizmlerine kabul edýärler. Siz pikir edip görüň, kak sport aly gatnamanam şol bedeni, şol figurany, şol ennamy özüňizde ýasap bilýäňiz. Diňe şu produksiýalary iýmeklik bilen. Bundan başga-da indi dizimindäki vitaminler bar. Biziň produksiýalarymyzyň ählisinde A, B, C, Y, D, K we PP vitaminler tapylýar. Ýöne elbetde K vitamini az mikdarda, K vitamini de köp mikdarda. Indi iýminde A vitamini biziň gözümizdäki suwukluk bar, biziň gözümizden bölünip çykan suwukluk bar we şol suwukluk biziň alýan radiasiýalarymyz, telefon şöhleleri, günüň energiýasy, günüň ysysy, ýa-da bolmasa pejiň ýakynyna ýatyp turmaklyk, ysy temperatura ýakyn işlerde işleýän, kafelerde işleýän adamlar üçin ol ýanky gözüň perdejiginden bölünip çykan suwukluk belli bir wagtdan soň bölünip çykmasyna dol derejede azalýar. Emma organizm A vitamini yetip dursa, ýanky algin asitlerim yetip dursa gözümizden şol suwukluk dowamly ýagdaýda bölünip çykýar. Eger biziň produksiýalarymyz ilk görenleriniz bar bolsa şu içiňizde ýa iýenleriniz bar bolsa, gözüňiziň ýaşarmasy ýa-da gözüňizi ukulamaňyz, gözüňiziň akmaklygy öz-özünden ýitip gidenler we siz bunu bilýärem dälsiňiz. Şoňa ünsler görüň. Sebäbi fort organizmyň düzümindäki A vitamini göz suwuklugyny gaýtadan çykarjy bolup durýar. Indi B vitaminlariň toplumy. B1 vitamini bul energiýany üçinendiýär. B2 nerw bulgamny, B3 siňdiriş ýani metabolizm bulgamny, B5 gormonal narşenýany ýani gormon sazlamalaryny, B6 bolsa beýin ösüşini, B7 saç istilýär biziň kompaniýamyzda on ýalaky maglumat ýok. Bermeli. Ýöne bellice bir muktada günlük kabul etmeli gerekli bolan ýotmik nemesi bar, olaňam normativ bar. Ana şol mikrogramda ýod kabul etse arkin hemmekşe bermeli. Sebäbi biziň produksiýalarymyz ýene bir geda aýdýan iýmit bolup gidýär. Mundan daşary E vitamini. E vitamini iň güýçlü öýjükleri garrama prosesinden saklayan vitamin bolup durýar. Ol öýjükleri kak näliýen siziň düşünjekleриňizde marazilkada saklayan ýalakda dondurup saklayan ýaly şu öýjüň hiç hil durnukgullygyny üýtgedenok. We biziň organizmimizde öýjükleriň hem bir näçe görnüşleri bar. 3 ýyllyk, 5 ýyllyk, 7 ýyllyk uzak ömürli öýjükler bar we 24 sagatlyk günnelik täzelenip duran öýjükler bar. Ana şu 24 sagatlyk öýjükler hem iň organizmimize ziýan ýetirýän öýjükleriň toplumydyr. Sebäbi olar öllümi hökman organizmden detoks edip çykarlaýmaly. Aýulen Jeroşen ağam kim marka jogapkar Zoom'a? Bir ses beräýin. Oýunsan. Roşen am bir adamlarda sorag näilike, näil tempda barýar bir bilip beräýse 40 minut ýalak guruladyk-da, ondan goşmaça men ýene daýdyk. Lan ba ýadamadyk bolsalar. Tak, any hormatly partnerler dowam etsinmi ýa ertire goýalymy dowamyny? Ýadam zok diýär Yunusjan basber. Normalny ses hemme zap gulýalak dämi? O gulýal arkyn dowam edýär. Ondan dowam edýär. Inni amino asitler. Amino asitler biziň organizmyda näme üçin gerek? Amino asitler biziň organizmyň kerpiçi bolup gidýär, kak fundament bolup gidýär. We siziň organizmyňyza kabul edýän her suwuňa şol kerpiçleri berkidiji fundament element bolup gidýär. Ýagny amino asidi ýöneköy organizma kabul etmeklik bilen hem şo günnelik 2 litr suw baryp durmasa organizm ýaşaranok we ösüşde bolanok. Biziň organizmda suw o derejede wajyp bar. Şoň üçin biziň produksiýalarymyz oňarsa 2 litr bilen 3 litr aralykda suw bilen içjek iýjek boluň.
Inni amino asidi biz nirelerden alıp bilýäs. Biz amino asidleri ýanky diýişmeýär kimijek satyn alyp bilýäs. Ikinji iýmitden kabul edip bilýäs. Üçüncü bolsa ony bedeniň özü öndürip bilýär. Haçan öndürip bilýär? Egerde biz organizmde gerekli bolan çyýmalary günnelik 96 sany elementi biz kabul edip bedene berip dursak, onda ýanky amino asidi bedenimiziň özü öndürip bilýär. Ýigirmi ýa-da 10-12 aralykda element berip bilýän ekenik we onuň 20 häzirki döwürde iň beşi urwini 20den kän elementi biz günnelik berip bilmeýän ekenik we olam et we balyk önümlerimiz iýemizde. Ana şoň üçin amino asidi ýanky yiyecek her bir jalloşka forta originalyňyzda 200 mikrogram goloy amino asidi organizma kabul edip bilýän ekenik. Bu kabul edýän amino asidimiz et we balykdan alynýan amino asidden 2 esse güýçlüken öz täsiri boýunça. Sebäbi bizim produksiýalarymyz ýa-da aýdymýaly konserwansyz, tagam merjisiz, himiýasyz, goşunlysyz bolup gidýär. Bundan da bedenin özünü täzelemek kuyunun badygyny ähliňiz bilýänsiňiz, indi öýjükleriň içindäki madda çalşygy diýip bir zat bar we ol iň wajyp prosesleriň biri madda çalşygy. Öýjümiziň teredin men arada da leksiýamda da aýtdym, ýaşlarda bolup geçen zat bir ýerde oturýar. Oturandan soň birdenem turýar bolýan, baş aýlanma, göz garanklama bolýar. Şol esasy ýaşlarda köp bolýar. Nämeň esasyny biziň alýan telefondan radiasiýamyz, radio şöhlülerimiz ýa-da zäherli iýmitlerimiz, çilim tüsseleri, ondan daşaram gazy içkiler sebäpli bedenine madda alyş çalşygy dol derejede durýar. Şol durýan üçin ganyň düzümindäki hemoglobin dol öz nemesini peseldiýär, prosentini peseldiýär. Hemoglobiniň prosenti sany muktary peselse, adamda baş aýlanma gatyken bolup çykýar. Indi içiňizde başyňyz aýlanyp, bir ýerleriňizden dowamly gurşmakly bolýan bolsa, onu arkinlik bilen size madda çalşygy bolanok diýip aýdyp bolýar. Şoň üçin siz biziň produksiýalarymyzy iýämeli elementar zatlar düşünem. Indi her 10 ýylda ýa-da aýdyşmýar metabolizma özüni 5-8% haýalladýar. Indi gamestaz näme? Muny akademia okuyanlaryňyz bilýändir gamestazy. Gamestaz bul bedeniň içindäki 100den gowrak parametri avtomatik deňagramda saklayan gurşaw, ukyp. Ana şoňa gamestaz diýilýär. Sebäbi biziň bedenimizde men ýa-da aýtdym 100 trillionlarça öýjükler bar. 100 müňlerçe bakteriýalar bar. İçinde de bir näçe sany daşadyň adamyň agyz boşlugyna 250 müň sanaky parazitler bar. Diň adamyň agyz boşlugyna şol görkezji berýär. Ana şol gamestaz näme bolýar? Bularyň ählisini bir-birine ziyan we zeper ýetirmesizlik işlerini amala aşyrýan gurşaw bolup hyzmat edýär. Onuň gamestaz diýilýär. Aslında giňişleýin gamestaz arada da bir gün sapak geçer, ondan uzak asyl ol. Woduryslim durdum monça payam gatty guruşa diýe. Merjen Aşyrmedowa. Woduryslimi men Woduryslim arada innik sapaklamda aýdyp bermesem häzir oňa taýynlyk görülmedi we Woduryslim özümde geçiremok. Soraňyz bolsa, soň berseňiz adjany siz üçin öwrenip berem. Hiç ýyly mesele ýok. Inni Naýdasy mezat ýoşuk bilen jemleme tapgyryna geçsek, biz ýa-da diýdik organizmde gerekli bolan glavny 3 tane detoks, ondan sonra makro mikro elementler, ondan sonra ýoduň wajipligi. Indi aslynda biz aýdamyzda, ýani aýdyp geçen ähli prosesimi edýän zat organik ýod. Ýöne düşünýän bolsaňyz organik ýod. Birinçi şol işare edýänem bolsa soňa goýduk. Näme üçin? Yodofobiya üçin. Yodofobiýany biz adamlaň aňyndan ýuwaşlyk bilen aýyrmaly, bu ilki bilen olara detoks gerekdigini, ondan sonra makro mikro elementleriň gerekdigini, bu üçüncü ýerde de ýodyň gerekligini biz öwretsek, onda hiç kim biziň önümlerimizden gorkmaz. Adam görerler, ýerler hem dowamly. Indi şu taýda biznesa agadyk durup geçeýin, bir kommentary teredin. Men aýtdym 1800 manatlyk 20 piwi aslında bizim bir aýdaky iýjek iýmitimiz.
Dogry dälmi? Siz şo produksiýany her aýda diňe özüňiz even biznes gurup bilýär. Erde näme? Maksat adamlary kompaniýamyzda biznes bar, pul bar diýip getirmeklik dälänim. Kompaniýamyzda şo derejede güýçli elementler, organik ýod, detoks programmasy bar. Biz garrama prosesini garrama prosesine garşy görüşýäs diýip kompaniýamyza çağırış etseňiz we önümlerimizi iýmekligi her bir partnere öwretseňiz, onda biziň biznesimiz has, saglykly we fundamentem berk ýagdaýda gurular. Gysgaça 20 biňe manisin düşünürip bilendirnip umid edýän. Mundan daşar soragyňyz bolsa, arqyn men liçkamy emmäňiz bilýäňiz, liçkama da gelip bilersiňiz. Ertirki goýulmak isleýän sapaklary teklip bermek isteseňiz bilesiňiz. Gelýän zatlar üçin arqyn aýdyp bilersiňiz. Men gysgaça şuňky sapagym şundan ibaret. Dinläňiz üçin emmäňize sag bolun. Ertir ýene-de görüşýänçäk. Rowşan bir nemelerini alaýaly reaksiýalaryny. Bolly ertir sagat näçede näme barada temamyz bolar Ýunusjan? Ertir sagat 8-de bolar we oňordomdan ýanky detoksyň ikinji bölümi bolan beýleki produksiýalarymyza geçip giderim. Atulma, gatulma. Ani hormatly partnerler öde reaksiýalaryňyzy goýun, görkezdiň. Gaty Täsirli peýdaly bollanmalysa, boldymy? Agyjyk peýdaly boldymy? Ýolum Ýunusjan gaty gowy açykladyň temany. Emmesem diňledi. Tugulama adam sanam köpelip gezip bar berdi ýöne bir sagynyň içine. Nesip bolsa erti bundanam köp bolsaňyz şul İnşallah. önümlerimiz barada bilmeklik bizi işimize iň köp tergi berjek güýç diýip bilýänler men. Bizem şu üstünlikleri önümlerimize öwrenmek bilen gazandyk. Şoňa dogry düşünelim partnerler. Onda Olyaro. hemmeti halady, Ýunusjan taňryl Ha. kasan, owa videosyna zapisinam goýaryn. Tokman YouTube'da. Olya, sag bolun. Daralam inşallah emmäňize üstünlük. Sag bolun, taňryl kasan. Malya.